Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şu bolar ki, men durum öýlendim diýýär-de. Öýlendim diýýär, öýlenem soram agladym diýýär, alan zenanamyň diýýär, durmuşy dogry dälmişdik diýýär. Ýagny gyzlygy ýokmuşdyk diýýär. Ahun aga men näme edeýin diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarymyza-da. Haýsy bir durmuşa çykan zenanaň eger haýsy bir ýagdaýda şeýle bir durmuş, şeýle bir ýagdaý orta gelse, zenananyň Gyz oglanyň şol gyzlygynyň aýrylmaklygyna iki zat sebäp bolup başarýar. Birä şo zenana bir ýerden bökaýýar. Bir ýaman bir ýagdaýa düşaýýar, maşyn çakyşýar, bir zat etýär, bir erbet bir şoňa bir tilkilense, mümkin şonuň gyrylmaklygy diýýär. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden Hudaý saklasyn şol teleke ýagdaýa baran wagtynda. Onsoň haýsy bir adam Öýlenenden soňram şeýle bir ýagdaý orta gelse, alakam betgümän bolmasyn. Mümkin şeýle bolmaklygyna. Eger ýok, öz, özüne büýrübilenak, ýüregine büýrübilenak, boýun alybilenak zat edibilenak musulman dogan, onda zenanyndan sorasyn. Hakykatyny sorasyn. Hawa, sen şeýle ýagdaýyň bar näme? Eger Hiç zat ýok diýse musulmanyň çagasy kepine başarsaň ynanmaly bolar musulman dogan. Ýo bir zat boldy diýipdi aýtda bir hyýanat edipdir awwal bilýäň başarsaň musulman dogan bagyşla. Hawa aýbym batyr diýýär meň aýbym batyr diýýär. Başarsaňyz bagyşlaň ýalňyşlyk bolupdyr iştiba edipdir ejaza beriň umyt bar Allatagala şoň sebäbine afwyň bereketine Bagşyşyň bereketine Hudaý Tagala senden gazy ullakan dereje bersin umyt bar Hudaý Tagala salyhy owlat bersin. Ki bir bendäň aýbyny basyrmaklyk bu bir ullakan zat ertir kyýamat güni Allah Tagala her kim şu dünýede bir bendäň aýbyny basyrsa Allah Tagala o dünýede aýbyny imanly adamlardan basyrjak diýip musulman dogan. Ozam ýok eger ýagdaýyna seretýärsiň Beýle bir ýagdaýa-da jyda bileňak, ynanyp-da başaraňak, hop, ol ýaşaýyş seň ýaşaýşyň, ýaşabilseň, bismillä, ýaşabilmeseň-de, şerigatyň öz açan ýoly. Ýöne şu taýda bir zat bar, bäzden aýal doganlarymyz bar we erkek doganlarymyz bar. Öz adamsy bilen Eliň aýasy ýalak boljak. Sadagatym kökeşjek. Adamym bilen dogry boljak ýa zenanama dogrymy aýtjak diýip, geçen ýalňyşlyklaryny aýtmalary bar. Aslen dogry däl musulman dogan. Sen erkek bolup zenanaň owal gyzlygynda näme ýalňyşlar bolupdyr sorama. We sen zenan bolup erkegiň ýagdaýyny barlama. Bi ynsanda ella maşallah Allah gorsyn hemmejegimizi. Bäzem bolýan zat. Ýalňyşlyk bolýan zat. Hulasa bolupdyr ýagdaýlar. Hudaý seň aýbyňy batyrypdyr dälmi? Sen erkek bolup öz aýbyňy batyr. Sen aýal doganda öz aýbyňy batyr. Ne sen adamyňa aýt, ne o zenanyna aýtsyn. Elli näme gülälykda ýaşap şu suratda inşallah durmuşy öňe sürmek bolar. Ýogsam ol ýaman ýagdaý ýany. Aýtsa iki tarapdan-da bar ahym gaty bir betgümenlik orta gelipde ýaşaýşyň çaşmaklygyna sebäp bolýar. Onuň üçin taýyn şoňa habardar bolmaly.